Salam gadyrdan iyleşler. Biziň doğruluk ýoly gepleşigimizde hoş geldiňiz. Biz siziň bilen birnäçe gepleşiklerimizde bu ýaşaýşymyzyň we imanymyzyň merkezi bolan hakykat, ýol we ýaşaýyş bolan Rabbimiz İsa Mesih barada İncilin Yahya bölüminden öğrenip başlapdyk. Bugün hem biz siziň bilen İncilin Yahyanyň hoş habary bölüminiň 3-nji bab 22-nji 30-njy aýaty çenli öwreneriz. Ýöne ilki bilen gelin Yahya 3-nji babyň 22-nji aýatyndan okalyň. Şundan soň İsa şägirdleri bilen Yahudy etrawyna gitdi. İsa olar bilen birnäçe wagtlap şol ýerde galdy we ol ýerde adamlary suwa çümdirdi. Şol wagt Salimyň golaýyndaky enonyna bolsa halk Yahya tarapyndan suwa çümdirilýärdi. Ol ýerde suw köpdi we suwa çümdirilmek üçin ol ýere gelýän adamlaryň izi üzülenokdy. Bu wakalar Yahya zynnany salynmadan öň bolup geçdi. Şol mahal Yahyanyň şägirdleri bilen bir Yahudynyň arasynda ýuwunup päkizlenme desury barada jedel turdy. Olar Yahyanyň ýanyna gelip, "Ey Rabbi, Ýordanyň beýleki tarapynda sen bir adam barada şaýatlyk edipdiň. Ine şol adam halky suwa çümdirýär. Hemmeler onuň ýanyna barýarlar" diýdiler. Yahya olara şeýle jogap berdi: "Gökden berilmese, insan hiç zat edip bilmez. Men Mesih däl, men diňe onuň öňünden iyi berildim diýenime siz özüňiz şaýatsyňyz. Gelin giýewe degişlidir. Giýewiň dosty bolsa, giýewiň gelerine garaşyp, onuň sesini eşdenine juda şatlanýandyr. Hut şonuň ýaly meniň şatlygymla inni hasyl boldy. Ol beýgelmelidir. Men peselmelidir. Durmuşyňyzda belli bir ýere ýetenden soň iziňize seredip, "Bumu meniň ýetik gelmeli ýerim? Şumu meniň durmuşumyň manysy? Şumu meniň gazanyp ýetip biljek derejem? Bulara ýetenimde hem durmuşumyň manysy näme? Näme üçin meniň kalbymda rahatlyk we şatlygym ýok?" diýip oýlanýanyňyz bardyr. Hakykatdan hem men hem köp gezek şeýle pikir edip gördüm. Hatta ähli arzu eden zatlaryňa ýeteniňne hem ýene-de durmuşyň boş ýaly, manysyz ýaly görünýär. Kalbyňda bir zat bulardan has, beýik we asyrly zat üçin yaradyldyň diýip kalbymyzda seslenýär. Ýa-da käwag durmuşyňna bolup geçýän bedbaglyklar, kynçylyklar, eden arzuňa ýetip bilmezlik hem durmuşyň manysynyň ýokdugyna, boşdugyna biziň ünsümizi çekýär. Şonda biz Hudaý bar bolsa meniň aladamy näme üçin etmeýär? Eger aladamy edýän bolsa, maňa jogap berýän bolsa, muny näme dip bilerin? Men kime ýüzlenmeli? Kimiň ýanyna barmaly? Dünýäde şeýle bir ýollar köp, ideýalar köp. Bizi kim halas eder? diýip soraýanlarymyz hem bar, gözleýänlerimiz hem bar. Bu gepleşimizde biz öwrenjeklerimizde bu soraglarymyza, gözleglerimizde jogaby kimden alyp biljekdigimizi we durmuşyň her bir ýagdaýynda nädip manyly ýaşaýyşda ýaşap boljakdygyň esaslaryny öwreneriz. Bu okap geçen yerimizden ilki bilen Yahya çümdürücü adı bilen belli bolan Peygamber barada öwrenip aýdyp biljek zatlarymyzy barada durup geçeliň. Yahya Peygamber bilşimiz ýaly İsrail halkynyň içinde hemişe Hudaýyň ibadatxanasyna hyzmat üçin bellenilen Lewi taýpasyndan. Yahyanyň kakasy Zekeriya baş ruhanlyk wezipesini hem berja edipdi. Şol ýyl hem Hudaýdan ogluň bolar diýip wada hem alypdy. Garran ýaşynda onuň özü we aýaly Elizabetiň oglu boldy. Yahya kakasy ýaly bu awraýly wezipeni dowam edip hem bilerdi.
Emma Hudaýyň öňünden bellemegi bilen ol nazırlyk borjyny öz üstüne alyp bu dünýäniň ýaşaýşyndan tapawutly durmuşda ýaşapdy. Ýagny ol ýaşlygyndan hiç hili alkogoly içkini içmän, saç sakalyny hem sıyırman, düýe ýüňünden egneşik geyip çöl beýewanlarda halktan daşarda diňe ýawany bal we çekirtke ýyp özüni Hudaýa bagş edip ýaşapdy. Ve bütün ýaşaýşyny Ýahya peýgamber, Ýahya çümdürüji dogry ýaşamaga ve Hudaýy hoşal etmäge ömrüni bagş edipdi. Beýle borjy özüne alan adam Israil halky üçin şeýle bagş edilen durmuşda ýaşamagyň bir misaly bolup hyzmat edýärdi. Ýöne muny köp adam başarmady. Bu wagt bolsa Ýahya adamlary towba edip Hudaýa ýakynlaşmaga çagyrýardy. Ve bu towba edilen ýaşaýşyň alamaty hökmünde olary suwda çümdirýärdi. Köp adamlar başta onun ýanyna barýardylar we günählerinden el çekip suwda çümdirilýärdi. Ýahya adamlaryň günählerini aýtmakda we Hudaý baradaky hakykatlary aýtmakda hiç kimden ýüz gören okdy. Ol ýaş ýa-da ýaşuly bolsun, garyp ýa-da baý bolsun, dinnar ýa-da dinnar däl bolsun, hatta padşanyň hem günäsini aýtmakdan çekinen okdy. Ol Herodes padşanyň öz doganynyň aýalyna öýlenenligini ýazgaryp, munyň netijesinde bolsa soňra zynnana hem atylyp öldürilmeginden hem gorkmanly. Ol Hudaýyň dogry ýoluna ýaşamagyň bahasyny öz durmuşy bilen töledi. Yahyanyň durmuşyny görýän adamymyz ol durmuşyny dol Hudaýyň maksadyna we onuň ona beren ýaşaşyna ýaşap soňuna çenli berkdirdi. Ýöne İsa Mesihiň gelmegi bilen adamlaryň köpüsi onuň ýanyna gidip başladylar. Hatta Yahyanyň şägirdleriniň hem köpüsi İsa'nın izine erip başladılar. Bu bolsa Yahyanyň käbir şägirdleriniň gaharyny getirýärdi. Şonuň üçin olar Yahya peýgamberiň ýanyna gelip bir gün näme diýdiler? Seret nämeler bolup geçe? Seniň suwda çümdürip halka belli eden, seniň şaýatlyk eden adamlary suwda çümdürýär we hemmeler ona barýarlar. Bu nähili bolýar? Sen izine eren adamlaryny ýitirýän, adawraýyny ýitirýän, wezipeňi ýitirip başlaýan diýip aladalanan bolmaly. Bulary diýen şägirdler henüz İsa Mesihiň kimdigini bilen okdylar. Olar üçin wajib zat Yahyanyň adawraýyna, onuň wezipesi nedir diýip pikir edýärdiler. Olar bu ýeten derejelerini ýitirmekden gorkýadylar we Yahyanyň adynyň peselmegi hakynda ala edýärdi. Şägirdler bu dünýäniň zatlaryny görýärdiler. Yahya bolsa Hudaýyň maksady üçin hyzmat edýärdi we Hudaýyň sözüniň ýere gelmeginiň ýoluny taýýarlamak üçin bellelendigini ol bilýärdi. Biz hem ol şägirdlere meňzäp häzirki ýagdaýymyzy, ýeten derejämizi, adawraýymyzy ýitirmek islämizok. Hatta garrap güýjümiz ýa-da aňymyz gaçyp barýan bolsa da, ýa-da belli bir ýyldan soň ornumuzy başgalara bermeli wagtymyz gelen bolsa da, bir işi, wezipeni, ýolboşçuluk ornumuzy ýyzymyzdan gelýän ýaşlara ýa-da has bilimli we ukyply bolanlara bermek islemeýäris. Sebäbi şol ýeten derejämiz ýa-da wezipemiz, hatta biziň Huda üçin diýen hyzmatymyz hem biziň kimdigimizi anyklap, ýaşaýşymyzyň merkezine öwrülip, şoňa bagly bolup galypdyr. Ýagny olaryň bary biziň durmuşymyzyň manysy bolup galýar. Ýa-da şolar biziň kawlymyzda Hudaýlyk dereje çykan bolýar. Bu sebäpden ornumuzy elden gideresimiz gelenok.
Neticede dine özümüz ziyan çekmen, daş töweremizdäkilere hem ziyan ýetirýäris. Şol eýe bolan derejämizi, wezipämizi, ornumuzy ýa-da hyzmatymyzy hem saklajak bolup elimizde baryny edýäris. Şonuň üçin hem durmuşymyzda iň wajip orna geçen zatlarymyzy ýitiremizde ýa-da olara ýetip bilmänimizde bolsa manysyzlyga, lapikeşlige, ahlak taýdan ýykylyp dürlü günälere baş urup özümüzi hem başgalary hem yaralaýarys. Bu ýagdaýdan çykalga nirede kädip pikir edýänsiňiz? Munyň jogaby elbetde Hudaýyň ýazgylaryndan öwrenjek hakykatlamyzdadyr. Durmuşyň dürlü ýagdaýyna berk durmaga bize ýardam etjek we durmuşymyzyň binasyny berk saklajak 4 sany sütünler ýa-da hakykatlary şu Ýahya peýgamberiň aýdanlaryndan öwrenmegi we durmuşymyzy ornaşdyrmagy teklip edýärin. Biz Ýahýanyň şägirdlerine beren jogabyndan ine şu hakykaty öwrenip durmuşymyzda berk ornaşdyrmalyrys. Birinciden, gökten berilmese insan hiç zat edip bilmez. Ýa-da köni terjimede adam gökten berilmedik hiç bir zady alıp bilmez diye. Biz pikir edýäris, bizdäki bar zatlaryň çeşmesi biziň özümüz ýetdik ýa-da ýetip bileris diýip pikir edýäris. Netijede bizde şeytanda bar bolan tekebbirlik dörüye ve biz özümüzi arşa galdyrýarys ve tekebbirligimiz, menmenligimiz bilen günä gazanyp ýaşaýşymyzyň, şatlygymyzyň, parahatçylygymyzyň çeşmesi bolan Yaradan Hudaýymyzdan daşlaşýarys. Hemme zadyň ähli ýagşylyklaryň çeşmesi bolan Hudaýa öwgüler aýtmak, oňa secde etmek, şükürler aýdyp şöhratlandyrmagyň deregine şan şöhratyň, öwgüniň, hormatyň baryny özümize almak isleýäris. Şeýsek kalbymyz dolar. Hakykatdan şeýle etmek arkaly bagtly bolarys diýip oýlanýarys. Emma özümizde bar bolan her bir zat Hudaýyň peşkeşidir. Ýagny oň sowgadydyr. Bizdäki bar bolan owadanlyklar hem, ukyplar hem, yeten derejämiz hem, gazanan baýlyklarymyz hem, maşgalamyz, çağalamyz, mertebe eýe bolan giň göwünli we baý taryhly hatta halkymyz hem, tebii baýlyklary eýe bolan ýurdumyz hem, ähli zatlarymyzyň bary Hudaýyň sowgadydyr. Eger bularyň baryny Hudaý bermedik bolsa, onda biz olara yetip hem bilmezdik, ýa-da alyp hem bilmezdik. Şol yeten derejelerimize yetip hem bilmezdik. Adamzadyň ýaşaýşynyň esasyny ine şu hakykaty bilmeklik gaty wajypdyr. Sebäbi biziň bu dünýäge gelmemiz, hatta alýan demimiz hem, görýän we ulanýan zatlarymyzyň bary hem Hudaýynkydyr. Çünki ähli zadyň yaradyjysy, eýesi Hudaýdyr. Bu sebäpden bu hakykata berk düşünüp, bu esasyny oýlansak, onda özümiziň kimdigimizi, nireden gelip, nire barýandygymyzy we bu dünýädäki ýaşaýşymyzyň maksadyny we manysyny düşünüp bilýäris. Özümizdäki bar zatlaň onuň bize beren sowgadyna inanyp, kabul edip, olar bilen Hudaýyň şöhraty üçin başgalar bilen hem paýlaşyp bilýäris. Ýagşylyk edip bilýäris we hemmeleriň peýdasy üçin olary ulanyp bilýäris. Netijede yaradylan zatlara däl, hak Hudaýa secde etmegi bilip, mundan gelýän Hudaýyň bize berýän ruhu gurply ýaşaýşyna ýaşap bilýäris. Durmuşymyzyň ikinji sütüni ýa-da diregi bolup, şol durmuşyň manysyny we maksadyny bizi ýetirip biljek Hudaý bilen gatnaşygymyzy dikeltmegiň dine İsa Mesih arkaly boljakdygyna düşünmemiz we Mesih'i kabul etmemizdir. Ýahya peýgamber näme diýdi şägirdlerine? Men Mesih däl, men dine
onun öňünden iyi berildim diýenime sizin özüňiz şaýatsynız. Ýahya bu taýda biziň başga hiç kim arkaly halas bolup bilmejegimizi, ýagny adamlaryň Hudaýyň öňünde dogry bolmak üçin, Hudaýyň olaryň günälerini bagyşlap kabul etmekleri üçin Mesihiň gerekdigini aýdýar. Hatta şeýle Hudaýhon durmuşyny şeýle Hudaýyň ýoluna bagyş eden bu dünýäniň başagaýlyklaryndan, baýlyk we häkimiýeti ýetmek isleg we arzuwlaryndan daşarda bolup, özüni tämiz saklap Israil halkyna görelde bolan, hatta ähli peýgamberleriň içinde iň ulusy saýlan Ýahya peýgamber bu gutuluşyň, bu Hudaý bilen bolan ara gatnaşygyň dikelmeginiň öz arkaly däldigini, munuň Mesihdedigini bize tasdiklaýar. Belki käbiriňiz men Hudaýa inanýan, Hudaýa dilek edýän, ýa-da ýygnaga barýan, ondan birim berýän, günah etmezlige çalışýan adamlara hem ýagşylyk etjek bolýaryn. Şeýle edenimne Hudaý hem meni bereketleýär, durmuşum hem ýaman näl. Men erwet adam hem däl diýip pikir hem edýänsiňiz. Emma bularyň bary ýöne dinarlykdyr. Gowa adam bolmak, ýagşylyk etmek, günah etmezlige çalışmaklyk ýaly zatlary her bir dine inanýan adamlar hem edip bilýär. Mysal üçin Buddistler hem, Krishna dinine inanýanlar hem, hatta musulmançylyk däp desurlaryna erýänler hem günäden uzakda durmaga, ýagşylyk etmäge, gowa adam bolmaga çalışýarlar we köpler muny başarýarlar hem. Bularyň bary adama mahsus bolan dinarlykdyr. Ýöne bizi günämiziň muzdy, ýagny jezasy bolan dowzak odundan günämiz netijesinde Hudaý bilen ýitiren ara gatnaşygymyzy welin olar dikellip bilenok, ýagny dinler onu dikellip bilenok. Geçen gepleşimizde hem aýdyşymyz ýaly Nikodemus atly ýolboşçynyň Israil halkyny degişlidigi, Yahuda dinindäki kanunlary berjä edişi, onu Hudaýyň padşalygyna girmäge ýardam edip bilmedi. İsa Mesihiň aýdyşy ýaly Hudaýyň cennet mekanyna, Hudaýyň padşalygyna girmek üçin adam ýokardan dogulmagy gerekdi. Bu täzeden ruhu doguluş bolan ýokardan, ýagny Hudaýyň ruhundan dogulmak bolsa, diňe İsa Mesihe iman etmek arkaly bolup bilýär. Çünkü İsa Mesih biziň töläp bilmejek tölegimizi öz mukaddes janyny we ganyny gurbanlyk bermek arkaly töledi. We bizi ona iman etmemiz arkaly Hudaýyň öňünde dogry hasaplar we İsa Mesihe halaskäriň we Rabbiň hökmüne iman etmemiz bize ýokardan täzeden doguluşy berýär we bizi günälerimizden tämizleýär. Ýazgy şeýle diýär. Rimliler 5-nji bab 12-nji aýatda. Bir insan, ýagny adam ata zerarly günä dünýä aralaşdy. Günä bolsa ölümüň gelmegine sebäp boldy. İnsanlaryň ählisi günäli bolan üçin ölüm olaryň üstünden höküm sürüp başlady. Çünkü bir adamın günäsi köpleri ölüme duçar etdi. Başka bir adamın, ýagny İsa Mesihiň merhemeti arkaly bolsa, köpler Hudaýyň bu peşkeşini bollon bol aldy. Çünkü bir adamın günäsi zerarly we şol adam arkaly ölüm höküm sürüp başlady. Emma Hudaýyň çäksiz merhemeti bilen aklanma peşkeşiniň bollugyny alanlaryň bary indi bir adam, ýagny İsa Mesih arkaly baky ýaşaýyşda höküm sürerler. Şeýlelikde biziň kimdigimizi we nähil ýaşaýşa, ýagny gruply, manyly, maksatly baky ýaşaýşa çenli dowam etjek ýaşaýşymyzy İsa Mesih anyklaýar we ona ol arkaly eýe bolup bilýäris. Bu sebäpden biz kalbymyzda şol gözleýän ýaşaýşymyzy dinarlykdan ýa-da bu dünýädäki her hili zatlardan näle İsa Mesihden alyp bileriz. Oňa gelmelidir. Onu ýaşamalydyr. Iň soňunda
Bizim kimdigimizi, yığınan bağlılığımız, yeten derecemiz, ya da çağılımızın yeten derecesi, ya da olan üstünlüğü anıklamaya da İsa Mesih anıklayandır. İsa Mesih'te tapılan ve esaslanan durmuş bolsa, her bir günümüzde, her bir ýagdaýymyzda bize manyly ýaşamaga bize başarlyk berer ve bizim kalbymyzyň isleýän baky gutuluşuna ýetirer. Üçüncü, bizim bilmeli ve durmuşumuzda ornaşdyrmaly ruhu sütünümüz, durmuşumuzdaky şahatlygymyzyň İsa Mesih'in sesini tanap, eşitmek arkaly gelýändigini bilmemizdir. Ve durmuşumuzun her bir ýagdaýynda onun sesini eşidip, ondan öwrenip, ona boyun bolup ýaşamagymyzdır. Biz durmuşumuzda bagtly durmuşda ýaşamak isleýäris. Emma hakyky bagtlylygyň bu dünýädäki zatlarymyzdan, yeten derecemizden ya da yetmek isleýän arzu eden zatlarymyzdan däl, Rebden gelýän şatlykdan gelýändigini köplenç bilemdik. Neticede näme etsek-de, näme ýetsek-de özümüzi bagsız duýýarys. Ya da heniz bir zat yetişmeýän ýaly duýýarys. Emma hakyky şatlyga Rabbin sesini tanap, eşitmek arkaly yetip bolýar. Yahya peýgamber näme diýdi? Gelin giýewe degişlidir. Giýewiň dosty bolsa, giýewiň gelerine garaşyp, onun sesini eşidenne juda şatlanýandyr. Hut şonuň ýaly meniň şatlygymny inni hasyl boldy. Şu taýda Yahya peýgamber giýewiň we geliniň masalyny bize berýär. Özüniň giýew däldigini, giýewiň dostudygyny aýdy. Hakyky dost giýewiň öýlenýänligi üçin we bu owadan gelini alyp toy tutýanlygy üçin begenýär, şatlanýar. Giýewiň sesini eşidip, giýewiň bu arzu eden, öýlenmek maksadyna ýetendigine we geliniň oňa degişlidigini görenine Yahya juda şatlandy. Şu taýda Yahya giýew diýip İsa Mesih aýdy. Biziň küýseýän, mätäşliklerimiziň baryny doldurup biljek kämil giýew İsa Mesih'tir. Onun sesini tanap, onu eşidemizde ve onun özüne iman edenleri gelini ýaly söýüp, olur üçin hatta öz janyny hem berendigini, imanlar ýygnagyny öz gany bilen tämizläp, arasalap, owadan tämiz, pek gelin köýnegini gerendigine düşünüp, kabul edenleriň bolsa, dowamly şatlygy, ýagny gökten bolan şatlygy bolar. Misal üçin men bir uzak ýere gitsem, öýe edemde ayalym ýa-da çağılamdan biri telefonu götürenne, men olan sesinden ayalym ýa-da çağılarymyň sesini tanap bilýän. Kim bu diýemek? Çünki olar bilen bile ýaşaýandygym üçin, olar bilen iýdi giderli gürleşýändigim üçin, olaň sesini dowamly eşidendigim üçin olaň sesini tanaýaryn. Muňa meňdeşlikde biz hem Rabbimiz, halaskarymyz İsa Mesih'in sesini tanap, eşitmegi öwrenmeliriz. Muny biz, onun bize galdyran mukaddes sözlerini okap, öwrenip, ýat tutup, olar barada iýdi giderli oýlanmak, kalbymyzda ornaşdyrmak arkaly onun sesini eşidip bilýäris. Şonda biziň durmuşymyzda ýüze çykan her bir ýagdaýda da kalbymyzda seslenýäniň kimdigini tanap bilýäris. İsa Mesih'in sesi bize lapikeşligimizde, şüphelenmizde bize inam berýär, umit berýär, yol görkezýär we bize çykynsyz ýagdaýlarda çykalgany görkezýär. Munyň netijesinde bolsa, Yahya ýaly juda şatlanyp biler we şatlygymyz dolu bolar. Dördüncü, biziň bilmeli we öwrenmeli durmuş binamyzy saklayan sütüni biziň ähli beýiklige bolan gözleglenmediň, küýseglenmediň jogaby Yahya peýgamberiň 30-njy aýatda aýdan ineşi sözüne jemlenendir. Ol näme diýdi? Ol beýgelmelidir. Men peselmelidir. Dünýä bize özüňi beýgelseň, beýikden ýapyşsaň, beýik zatlar arzu edip olara ýetseň,
her bir zat edip beýiklige yetmek durmuşyň manysy diýip öwredýär. Çünkü adamın kalbyndaky özü baradaky buýsanjy, beýiklere göterilmegi, menmenligi, tekebbirligi bu dünýäniň hem hökümdary hasaplanan şeytanyň häsiýetidir. Şeytan özüniň tekebbirligi bilen Hudaýyň tagtyndan hem tagtymy beýikde gursam diýip nur bolan Hudaýyň huzurundan kowuldy we baky dowdak oduna höküm edildi. Bu wagt hem yer ýüzünde adamlary şol yalan bilen ağırlap Hudaýyň ýagşylyklaryny, bereketlerini, şatlygy we parahatçylygyndan dolu bolan durmuşundan daşlaşdyrýar. Emma Hudaý tekebbirlere karşıdır. Pes göwnülere bolsa rehim edýänler. Yahya peýgamber özüniň durmuşynyň, maksadynyň, manysynyň paçalyň paçasy, nurluň nury, ýaşaýyş bolan İsa Mesih'i beýgeltmekdigini bilýärdi we muny şägirtlerine hem görkezip öwretdi. Biz hem durmuşymyzyň maksadynyň özümizi beýgeltmek däl, İsa Mesih'i beýgeldip özümizi peseltmekdigimizi bilenmizde bu hakykata boyun bolup ýaşanymyzda hakyky bagtlylyga, Hudaýyň bize wada eden ruhy gurply ýaşaýyşyna ýaşap bileriz. Haçandan biz çyn pesgöwnlükde özümizi Hudaýyň öňünde kiçeldenmizde ol bizi beýiklerden elini uzadyp bizi dikerler we bizi ýokary galdyrar. Gadyrdan mähruwan iýleşim. Eger bizim gepleşiklerimizden bu hakykatlar arkaly Rabbimiz İsa Mesih'in kimligine düşünen bolsaň, kalbynda hakykatdan hem şol gözlegler bar bolsa, kime varmaly, nädip günäliginden, dozak odundan halas bolmaly diýip oýlanan bolsaň, onda İsa Mesih'e, janyň halasgärini, seniň üçin haçta öz janyny, mukaddes kanyny gurban eden halasgär Mesih'e, nurlaryň nury, paçalyň paçasy bolan Mesih'e iman getir. Bu ona bugünün özünde yüzlen. Onun berjek täze ýaşaýyşyny, baky ýaşaýyşyny, durmuşyňda manydan doly, maksatdan doly ýaşaýyşyny kabul et we onuň parahatçylygyna, şatlygyna, bereketlerine ýaşa. Rabbimiziň bereketleri, oň söýgüsi, merhemeti siziň bilen bolsun. Hoş, sag bolun.